Doğru bellek geçtin. Şu ors bizi ullanyp otýardyň. Hemme taraplaryň ullanyp otýar. Näçe diýsem, biziň nefsimiz, gazymyz, benzinimiz, hemme zatymyz orsa akypdyr. Muny biz bilemizak. Buň hatagyny biz soramyzak. Ýene-de orsetde okuyan çağalarymyza şo ýurdun daşyna da içine de gowgun ýok. Şolara da. Ýurdun içinde odan depet alyp urup öldürýärler, ýurdun daşyna okumaga çykan ýaşlary urup öldürjek bolup ýörler. Ýa-da ölüp gidenler. Haýsy bularyň haýsy biriniň hasabatyny aýtsaň aýdyp oturmaly. Bize gelen maglumatlary ýa-da bize gelen videolary aýtsaň sanardan köp. Ýöne Türkmenistanyň nirede bolsa bolsun ilçhanalary muhakkasy jogap bererler ente. Türkiýedakylar, Türkiýeden näçe adamlar ölüp gidip otyr. Şu ilçhana näme borçly şolar. Şu türkmeniň watandaşyň bir ýurdun daşyna gedelenje çykanan bolsa, sen şoňa jogap bermeli. Olar häli o taýda okap ýör eken ýa-da migrant hökmünde, işçi migrant hökmünde gezip ýör. Oňa hökman jogap bermeli olar. Ýürite bir hepdelik bolsun, 10 günlük bolsun sen watandaşyň ýurdun daşyna ýa-da Russiýa çykypdyr. Sen şu ýerde näme işläp otyrň? Sen borjun ol. Sen borjuny doly ýerine ýetirip bilen aga. İlçhanalar. Muňa entek kän jogap bererler. Student ýaşlara da jogap bererler. Bularyň görüp gören, çekip gören azaplarına entek olar jogap bererler.